Assalamu alaykum. Berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary. Sizin her biriňizde rowaşlyklaryň üstünliklerini ýaranmalyny, gahrman hem mehriban arkadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny tüýs ýüregimizden arzulap, sunuň sarpat gepleşigimiziň täze sany teretmäne çagyrýar. Mehriban oğlanlar, gahrman arkadamyzyň saýasynda uly üstünlikleri, belen sepkitleri beslenip, Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylymyz dowam edýär. Ine şu ýylyň getiren üstünlikler dogrusyna söhbet etmek üçin şonu biz dörejilik toparymyz bilen Mahmuladyň Milli Sal Drama Teatryna mehmançylykda. Bizim häzirki söhbetleşmemiz Türkmenistan atgazanan artistleri Aysultan Kovusow, Gülşirin Anamradowa, Kuwat Şarif, şeýle-de Bayramoly Hojamolyw. Mehriban oğlanlar, biz şu gepleşigimiziň dowamyny ine şu söhbetleş bolýan aýdym artistlaryň aýdymlarynyň bir näçesini size ýetirmekçi. Ine şu maksat bilen şu biziň gepleşigimizde şu teatryň orkestr toparam gatnaşýar. Ýaňam sözümizi belleşimiz ýaly şu ýyl her bir insan ulakan üstünlikler peşeş berdi. Şu ýylyň getiren üstünlikleri dogrusyna söhbetleşigimizi Aysultan elinje siz bilen başlamagy isleýär. Bu ýyl Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna yurdumuz rowaşlykdan rowaşlyga tarap rawana boldy. Teatr artistler, sungoda adamlary uly çäreleňem şaýady bolup durýar. Edid arkadamyzyň alyp barýan işleriniň diňe öňe ödýänligini, diňe halkymyzy, ýyl günümizi rowaşlyga çagyrýanyň şaýady bolup dursa, biziň teatrnyň agdy bir dörejilik toparam elmedama mehriban arkadamyzyň anamyny ödemek üçin halkymyza, ýyl günümizde döwrewap spektakllary, oýunlary, konsertleri hödürlemekde ullakan işler alyp barýarda. Her goýulýan eseriň içinde aýdym sadam erşargasy bolup geçýärdi. Mehriban arkadamyzyň halkymyza peşkeş eden eserleri, biz teatr işgärlerini, biz sungoda adamlaryna, artistlaryna ullakan gollanma bolup hyzmat etdi. Mehriban arkadamyzyň kitaplarynyň ählisi biz üçin ullakan ssenariýa. Haqiqaty dogry elediňiz. Gahrman arkadamyz bize ýygyderli özüniň ajaýyp eserlerini peşkeş berýän. Şu eserlerde de Türkmen halkynyň gadimden gelen milli däp desurlary, edim galymlary, halipa bagşlanmaz bilen Türkmeniň bir gaýtalanmajak başga döwletden kämingdemeýän saz gurallar hakyna mumman aýdanda Türkmen halkynyň milliligi bilen tanışmaga da ullakan mümkinçilikler bar. Gahrman arkadamyz bize her bir işte göreli mektebini görkezýär. Medeniýet sunuňa diýişýärler, ähli insanlar buýsanlar ýa joşdur ýa täze eserler döretmäge, kämil eserler halkymyza ýetirmäge ullakan badalgy berýär. Şu dogrusyna Gülşirin ýence söhbetleşigimizi dowam etseňiz. Yurdumuzda gahrman arkadamyzyň saýasynda her bir ýylyň özüniň bir atlanylmasy bar. Bu ýylamine Türkmenistan rowaşlygyň watan diýip atlanyryldy. Gahrman arkadamyzyň her bir eserinden ullakan dat döretmäge özümizçe çalışýar. Gahrman arkadamyzyň her bir kitaby biziň üçin ullakan mektep bolup durýar. Türkmen özüniň ähli ýerde, islenlik ýurtda özüniň milliligi bilen tanalýar. Özüniň türkmen alawaý bilen, türkmeniň aty bilen, türkmeniň milli şaýfepi bilen, türkmeniň milli eşikleri bilen, türkmeniň gelin gyýylarynyň elinden öňýän türkmen halysy bilen ýakymly zatlar gulagy eşdenni, gözel zatlar gözi bilen görenni adama ilhama hasam joşýar. Gahrman arkadamyz beýik şahsiýetlerimize hormat goýmagy öwredýär. Şonuň ýalam mukaddes zatlarymyza taqdim etmegi öwredýär. Ine taqdim etmek diýemizde iň bir özüme ýakyn görýän gahrman arkadamyzyň bir şeýle mukaddes kitaby ine taqdim mukaddeslige taqdimatly kitap bar. Şu kitap artistlary, aýdymçylary öz erkine goýmady diýip biziň teatrymyz Milli Sal Drama Teatry bolan soň ine şu orkestr bilen bir näçe eserleri şol desanamyzy orkestrimiz bilen janlanyrýar. Şonam janlanyrýançaň bayram ağa bilen bir näçe ýanky halk aýdymlary ýekilikde geçmeli bolýar. Onsoň bayram ağa bilen geçenmizden soň taýyn bolamyz soň orkestr bilen umumlaşyp geçmeli bolýar. Sen tahna barýançaň eýam orkestrimiz bilen şol ýanky halk aýdymlaryň baryny gowy edip tawa getirip onsoň sahna çykýanda. Şu milliliklerimize de gahrman arkadamyz giňden ýol açdy. Bizi hasam ruhlandyrdy, biziň sahnamyzyň hasam bir döredijliginiň giňemegine ullakan iteri berdi.
ve cane görünür bağrım başı tumbuluvan ediler Bardan aytkın ala ödülü tüveri sirine Asıga hınettin hey hey yörüldü geyden yar Yar fene Bardan ne diyar hey hey kalan digeyden yar Ey kovum kardeşler falan digeyden Bardan ne diyar hey hey kalan digeyden Köp sağ olun, şeýleýdymlaňyzyň howrunyň köp bolmagyny biz size tüýs ýüregimizden arzu edýäs. Türkmenistan rowaşlygynyň watan ýylynyň getiren üstünlikleri dogrusynda söýleşdikde, ýene de ştaýda uly buýsanç bilen bir zat nokta geçmek isleýäs. Gahramanlar kadamyzyň taýsy taglatynyň netijesinde biziň edi diýarymyzda operasyny gaýtadan dikeldiline şu ýylyň dowamynda da täze bir opera, aşyk çaňly operasy halkymyza ýetirildi. Şu operanyň içinde çykyş etmegem, şol opera tomaşa etmegem ol bagtyrlykdan nişana. Ine şu dogrusyna kuwat töhfet işlemesi siz dowam etseňiz. Manet wada rowaşlyk sözüniň biziň watanymyz şu rowaşlyk gelini hormat prezidentimiň taglatylyň şeýle uly sepetleri biziň ýurdumyzda mehmanlar geldi. Şular birinji ünsüren datlar bir biziň ýurdumyzyň owadyny. Onsoň ýurdun sunuwatyny görýärler. Türkmeniň bir sözü wada gelen döwlet diýip. Şular gelenine biz eýýäm şonu täze zatlaryny begendirmeliler. Täze ütdeş. Şoň üçin biziň matymlar näk milli drama teatrymyzda diňe biziň şu milli aýdym taglanmady ýa-da milli spektaklamyzda nuskow spektaklamyzda gitdi. Elbetde mehmanlar gelýär, bir hoşal bolýarlar. Edir şular görýän bir el sarplar begenýärler, biz olardan meter begenýär. Bize şeýdip işlemäge de döretmäge de dor mümkinçilikler bar. Şu wagtda iş taparna bolýarsa, iş işlemi bilen üstlenlik welaýatyň teatrlarym bir bütün dünýä ülüňlerine gawat edilýän enzamlaşdyrylan teatrlarymyz bar. Täze aýdym döretjek ortam orkestr toparmaz bar. Oňdaşyndan ses ýazgylar studiýalarymyzdan bar. Teatryň asyl manysy döwür bilen deň gadam urmak. Hem de şu durmuşy görkezmek. Ine şu bizde ağalanlan aýdym dip spektakl itde oýun itde näme orkestr. Şol biziň nebitçiligimizden gaçylamyzyň zähmeti. Biz de şunu halka açık görkemeli. Hormat prezidentimiň şu biz üçin edýän uly tagallalary bar da. Şu tagallalaryny biz ile ýaýmaly. Aýdymlanmadyň üstü bilen, öz eserlerimiziň üstü bilen, spektaklaryň üstü bilen. Matymlar näk milli drama teatrymyzda erden akşama çenen gyzgylaryň işler dowam etdi. Toýlar toýuluşýan diýarymyzda töweleme ýene öňümizde ululu bayramçylyklar dor. Spektaklarymyz hem oýnamagyň daşyndan gatugowy konsert çykyşlarymyzdan bar. Türkmenistan gahramany Maýkule Badynäki Türkmen Milli Konserwatoriýasynda okan öwrümüz şol opera urnuny okudukda. Vokal bölüminiň ýekelikde aýdym aýtmak bölümi diýilýärdi. Şoňam her hil ýollar bar, şoňam ýekelikde aýdym aýtmak bölümi esasy opera degişli bolýardy. Hormat prezidentimiz biziň milli operamyzy gaýdyp berdi. Bizim elbetde biz üçin edilen şeýle uly tagallarlar biz hökman suratda zähmet bilen jogap bermeli. Şoň üçin bizde her ýyl täze operalar goýulýar. Şeýle bir ýaş kompozitorlarymyz ýüze çykyp başlatdy. Şular şeýler owadan operalar ýazýarlar. Aşyk çaňly diýip bir şahsiýet bolan, şu şahsiýet barada bir şeýle gowy spektakl goýuldy. Biz şu gödegimde getirýärdi. Biz baryp bir şu çıra wörsegem gorkuşyp, ýaýdançyp, öňe çykyp çykyş etmeliler. Ol biz sebäbi göni okudan sahna gelip bize kynna. Enne ýaşlamyzyň öz başyna teatry bar. Eýem birinji ýyl taliplikden çyrada öwrenşýärler, sahnada öwrenşýärler, taýyn hünärmenler bolup gelýärler. Ýaşlamazy intek bolar, okuw gelmäkde öz dekinden açyk görkezmek üçin birgeden ýarşlar geçirip durdy, merjenýänler geçirip durdy, ýanglanýarym geçirilip durdy. Zatlarym hormat prezidentimiň bu üçin etden uly tagalarlardan gelip çykýar. Men häzirde şahsenen Marep operasynyň ilmuradyny aýdyp aýdyp bereýin.
de derman bu palav. şarap ya kıştın canlı bir derdir la bu şarap el mudama sadiyanın yarıdır la bu şarap bu palava bu şarap nomate gelmeli tay paloni bu şarap ni sadiyanı gönecay şadiyan gönecay Köp sawalın yerine yetirip beren aydymyz üçin Gahrman arkadamyzyň şu medeniyede sunmada goýan sarpatynyň netijesinde biziň ýurdumyzda halipa şäherlik ýoluna gaty uly ünserliýär. Sunmada halipa şäherlik ýolunyň orny dogrusyna bize bir gurrun edip berseňiz. Hormatly prezidentimiz halipa şäherlik ýoluny dikeltdi. Şo ýol bilen menne bir milli hal drama teatrymyzdan zähmet çekýär. Aydymlaryny ilki ýerine ýetirmek üçin onu özüň geçip şonu taýinleýän, soň onuň nota geçirmek, notada onuň beýle saz gurallaryna bölüp, şolary bilen salyp, bile onuň bişirip, şeýdip sahna çykarýarlyk. Ýaşlykda halipa men radio boldy. O radiolyýatyň sahyjep barym türkmen başlanmaz ba. Şulan aydımlarını kendinlerden dinlemden bana kend peyda olur. Türkmenistan'da 5 vilayet var. Her vilayetin yerine yetiş okuyuplu var. Şuylun dowamında bir teatrın orkestri bilen bir näçe sazlar ýa-da halk köpçüligine ýetirme. Men esasy şol türkmen halk aydymlarynyň nusgawy şahirleriň ýollarynyň aýdylýan aydymlar goýan häzir. Şol nusgawy şahirleriň sözüne bir aydym aýdyp berek.
artist aydymçy ol hemişe gözlegde bolýar, täze zatlar gözleýär, özüni hemişe işleýär. Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylynda da birnäçe spektakllar, operalar, täze aydymlar iýleşdirmede ýeterli. Aydymçy artistiň hasam kämilleşmek üçin özüne işleýişi dogrusynda bize gurulmaýarsyňyz. Doğrudanım artist şu rejissörün ödünü tavsiyen keşfinden rejissörün tavsiyen işinden daşgarıyna mene artistlamyň hemmet kardeşlemet bilýändirler. Artistler özüne işläp durmaly. Halk köpçüligine şu ýekece pışırdan söýdüňizem sahnada iň iyi oturan tomaşaça ýetmeli ýa-da meni mäder Mehribanem Gahrman arkadamyň yürekmida mehribanlyk küýseýatly goşgusy bar, şonu aýtyp beräýin. Watan diýip urşa gitdi pederim. Yürek onun didarını küýseýär. Ene sözü meniň beýik eserim. Yürek mydam mehribanlyk küýseýär. Gudrat bardyr eneleriň sözünde, mehir bardyr eneleriň gözünde. Enem ýaşap ýörsün ýeriň ýüzünde. Yürek mydam mehribanlyk küýseýär. Ak ekine kersiň, ýannak çaparsyň, atalyň ýüzünde orun taparsyň. Enen didarına doyman bakarsın. Yürek madam mehribanlyk küýseýär. Geçer gider kıyın günleriň barysy. Diňer ene yürekleriniň ağysy. Ýakyn bolsun, goloy bolsun insanlaryň arasy. Yürek madam mehribanlyk küýseýär. Eneler biziň mukaddesligimiziň iň ýokary derejesinde duran insanlar, eneler hakda birçe goşgy aýdyp beräýin. Ejem geldi gaşma, elini koydu başma. Hedil edip oyunsam, giren eken düşüme. Gözüm yumdum dessine, düşüm devam etsinleyip. Yine başımdan sipap, manglayımdan öpsünleyip. Vah görmedim devamın, yönü yetirdim ağım. Nece daşta bolsam da, mehribanmyň geregmiň, men ne degini ýöreginiň. Mehriban enelerimiz hakkında goşgy ýazmadyk, eser döretmedik, şahyr ýazy belki ýok bolsa gerek. Biz öz mehriban enelerimiz söýmegi Gahrman arkadamyzdan öwrenýär. Şoň üçin biz ýene bir ýerde Gahrman arkadamyzyň şular ýaşa eserleriniň höwrüniň köp bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Ine gowy gürüňlerden söhbetdaşdyk, gepleşigimiziň şu ýerine eger mümkin bolsa siziň ýerine ýetirmeňizde de iýleşdirmede aýdymlardan ýetirsek, haýsy aýdymlar aýdyp berjeksiňiz? Halipalamady diňleýän meni Gurban Nurya Divani, Gurban Gummanowyny şular gowur dinleýädim. Ondan şulayda aýtsam näil boldy bina halipalamyň ýanyna baramda Bayram Halipa bilen işleýär. Şol işlen aýdymlarymyzdan ýatly men hemem ýyldyzlaryň astyna diýen aýdym bar, şolary ýerine ýetirip beräýin. Mehriban oğanlar, biz gepleşigimizde Türkmenistanyň atgazanan artisti Aýsultan Kowusoň ýerine ýetirmegine aýdymlar bilen dowam edýär. Meni didim ehli işlerini koyup sen buryan yatla meni didim ehli işlerini koyup sen buryan yatla canım yatla meni didim. Pencereňi bilen moljuk günjidi düşüp yüreğime yaşın yağmadı. Yatla meni dilim düşüp yüreğime yaşın yağmadı. Yatla canım yatla meni dilim.
Yatla meni dedim. Yada hat yadanda ışınayım. Yatla meni dedim. Ödül könglüm arzu hıyalı var yan. Yatla meni dedim. Ehli işlerini koyup sen bir yan. Yatla meni dedim. Yada hat yadanda ışınayım. Yatla canım yatla meni dedim. Meni yatla meni dedim. Mehrinden ışkım coşar. Yarım sana karışan yılların aslında. Yarım sana karışan yılların aslında. Yoyunla dinlemin kulak koyup hengemin. Karaşarım sana min yılların aslında. Karaşarım sana min yılların aslında. Hüylüyüm sever yarım, solmaz gülüm gülzarım. Sentiri yetmez kararım, yılların aslında. Sentiri yetmez kararım, yılların aslında. Vakti buluyunca ayat bana kalıyınca. Karaşarım gelince yılların aslında. Karaşarım gelince yılların aslında. Karaşarın gelince yılların aslında. Karaşarın gelince yılların aslında. Yılların aslında. Mahmulad Nahmili Sal drama teatrına şu yılın dowamında bir neçe spektakllar halkımıza yetirildi deyip yaňa bir sözümizde belli geçtik. Halkımıza yetirilen spektakllarda owadan Zenan keşplerini köplenç size ananyalarda şu yılın dowamına canlanlaran Zenan keşplerini doğrusunda durup geçseniz. Teatrı yaşatyan, teatrı yaşardiyan, halkımızı yaşadiyan, şu ruhumuzu götürýän bizim sahnamızda.
Bizim hemmemiz şu zatlardan ruhlanıp öz ediyen işimizden ilham alıp yaşayaz. Öz ediyen işimizden hüvüslenip yaşayaz. Eserlerimizin birim Körpegel adlı eser. Olam halk köpçülüğünü diýsen ýarady. Şol spektaklla Aysultan kardeşim men gaýnenem, Kuwat Şarif men gaýnatam bol oýnaýar. Şo taýda şuloň maşgalasy şeýle bir agdybir, her gelini bir kärde işleýär. Aysultan diýär, menini garradym diýär, 60 ýaşadym diýär. Menini bir özüme bir kömekçi gelin edinjek diýär. Körpegelini edinýär, olam şeýle bir gödüňsü-de soňun bulojaga düşýärdi. Yankı gelini gaýnenesi şeýle bir ajaýyp görürli görkezýär. Yankı owadan gelen gelin şolun ähli idim gylymlaryny alýar. Şondan soňam şol körpegelin iň bir bagtly durmuşda, hemem bir owadan durmuşda özüniň bir görkana, nurana keşfe gelip agyryna bir tomoşaçylar üçin hem ýakymly bolup gutorýar, biziň özümiz üçin hem ýakymly bolup gutorýar-da. Aşıklarım bu derdine aşıklarım şol derdine Prag'dan derman Her bir Türkmen halkyna ruhlanyp ajaýyp döwürde ýaşamagy mümkinçilikler ödýän gahrman arkadamyda köp sag bolsun diýär. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, galamy ýitip bolsun. Özünün taýsyz pekim parasady bilen halkymyzy, bizi
täze başlanışlar bilen diňe öňe tarap alyp barýan mehriban hem gahrman arkadaşymyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Alyp barýan ähli ähmiýetli, behwitli işlerini diňe rowaşlygyň yaran bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Benim portatdan pedalan format prezidentime tüýtürümden sag bolsun aýtdym. Jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. İl ýurt behwitli alyp barýan işlerine rowaşlyk yaran bolsun. Çölleri, gölelekli bağları, güzelliği deredi her sevgilimin elleri. Elleri yar elleri, gadal gülüm gülleri, mahmal yalı sinayı, sevgilimin elleri. Çölleri, gölelekli bağları, güzelliği deredi her sevgilimin elleri. Elleri yar elleri, gadal gülüm gülleri, mahmal yalı sinayı, sevgilimin elleri. Çölleri, gölelekli bağları, güzelliği deredi her sevgilimin elleri. Elleri yar elleri, gadal gülüm gülleri, mahmal yalı sinayı, sevgilimin elleri. Sevgilimin elleri. Yine öňümüzdäki bayram çoklarymyzda teatr işgärleri, orkestra işgärlerimiz bolup, aýdym saz döredip, sowgatly balar. Bize şeýle mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, işi rowaş bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Sağ olun, arzularınız hasıl olsun. Bizim size alparyan işlerinizi ulakan sinlikler arzu ediyat. Koy sizin dörediyen aydım sağlığınız, eserleriniz, oğudan keşfleriniz dünyaya yansалsın. Türkmen halkının ösen milli deyip desurlarını, edim olumlarını, medeniyetini, sunmadını yaymak daima müyesser etsin. Sağ olun. Sağ olun.
her yana tutukdur teller, gilteller. Ayden olsan bulpağı diyan kakırlar, şöştem yere düşürürdüm billere, billere, billere. Mekan tutmuş göl ağzında onlarda, onlarda, onlarda. Ay, hem dil ve hep kandan adu keresme mekan tutmuş göl ağzında onlarda, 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 onlarda. Mehriban oğanlar şun bizim dörücülük toparmalı Mahmuladı Nakmili Sağlı Drama Teatrine mihmançılıkta volene gepleşimizin dowamına siz Aydımçar Sislamadan bu sonuçlu gurrunlaryny dinlediniz, yerine getirmeklerini bir neçe aydımlar dinlediniz. Biz ýene bir ýola sumodymyzyň hakowanary gahrman arkadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, iýli bähbetli tutýan işleriniň mydam arwaşlyklary, üstünlikleri beslenmegini tüýsüremizden arzulap siz bilen hoşlaşýas. Hoş wagtyňyz, toýlarda diýdarlaşalım.